Esenlikler, yurttaşlar, içerisi ildeşim. Eterlikler yurttaşlar. Hoş gördüm ildeşim. Yurttaşlar bu yere temamı yurdun içinde din yerler, yani tarih yerler dik geçiyor da yani aslında din için niyetlenen uluyalar oluyor yani ziyaret edilen yerler, ziyarethanı diyeceğimiz halkın içinde var, köpçülüklerin ulanlayan yani ziyaret edilen yerler son vardı üstünde olduk işte halka neme peyda ver yani neme diyan ver yani işte edilen işlerimi son üstüne düşüneceğim ait kesmişti. Şimdi yurttaşlar şimdi internet uygulamalı yurttaşında Türkmenlerimiz yurttaşlarımız e, öyle internetin içinde bilim malumatlar kendi din yani ziyaret edilen yerler, mescitler ya başka yerde şirkati bir yerde işaniyatı bir yerde Kur'an davayası bir yerde şehit vardı şöyle halkı ziyaret edilen yerlerin asıl maksadı ne? O arada gençlerin malumat kendi bilmem içinde internet gençliğinde. Haydi ne diyecek ya. Şimdi halkın içerisinde köp aydındı. Taparıklayın yani taparağda haydi geçendir yaklaşıklarının yerinde. Sayı devram din halkın arasında din kullanılan inanç KGB tarafından kontrol ediliyor. Mesela internette de yani son yani malumatlar geçiyor dini. Bütün halde yurtlar olsun, yani başka yurtlar olsun dini genişleyin olanların yurtların içinde dinler için yani dinin amacı ne mi? Halkın içinde böyle geniş yapmak için ya ziyaret ettirmek için belli yerleri halkları o arada genişleyin yani yurdun içinde devlet yok, devlet kuruluşu yok. Ülkelerde din ulanıyor da ben öyle düşüncem şöyle internette bilgilerim sonun yanları e, bu neçələ yurdun içinde geçtik gelen neticelerim üstünde de şöyle düşünceye geldim ben. Bizim yurtta yine bir öğretmen ilinde Palatan var vardır. Çok ziyaret edilen yerler. Ondan sonra demeler Kammar var deyip sağdan piri deyip gidiyor da sağdan. Nesafta vardır da var. Federasyonun açının mesela diye Tuğçen yeri diye mi? Yani üç çocuk atlarım tapyalar. Maril'inde Süt Mansur diye çölün içinde. Yokorluğuna gitsek yine 360 var öyle diyelim. Yine Levak tarafta diyelim sonun yani Balkan'da yine Gözlata dedi, hem o kaytarmış ata dedi. Hepsi bu yerler var da şöyle e, şimdi mesela e, yerli mehamenin kullanılan nimet var da yani halk için kullanılan. Bunların ömür yaklaşık ben ait geçtim. Yöresinde Ovan Molla bir kanal yani Gulam Rasul diyorlardı. Solon Moskva'nın agensi bir geçiyordu. Hem de bilyar son şeyleri. Solon de din taraf yani kullu yöretenlerin içinde, bayramanların içinde böyle şu pulluların Molla hükmünde tanıtıyor da baranın senin var yani var bir papelya yine diye hem okuyar o belgeler Arapça. Yani halk köpçülük solon öylerine şöyle ziyaret yerlere duyarlar dedi. Peynirine düşenler, durmuşa çıkılmayan öğrenler, ürünmeyen öğrenler, dertli halk şu taylakta yıkkın et ya da bizim üstada
Hemen edýän oýny tat kontrolny bolurlar var da indi barsam tat kontrolny bolmasa da indi halkyň içinde awray gazanyp awray diýilýär da gazanyp pul gazanyp görenler var. Ondan şolaryň üstünden halkyň beýnisini işleýärler da şöyle düşünýär. Hani aram ýörekende o sewdigar var. Bular möhümläriniň halky soýma nemeler var da görnüşler var. Şol sewdigara aýdýarlar, sen salatan baba 10 saat tutun haly etmeli. Ýene welekse sen salatan babaň daş döwründe sonlamaly. Sen salatan babanyň içki taýlarynyň içine remont etmeli. Şeýle şöyle diýdim zorluk edýärler da halka. Yani pully adamlary şeýle ulanýarlar. Şol öz neme halkyň geçini öňüdirýärler da. Şöyle neme var. Düşünce ýöretýärler da halkyň içinde sawur şükür düşünjesi bardyr. Halkam görýär hökümet ýok, ýurtda döwlet ýok, köpçülik oň yani ünsüren nokta. Bir ýerden derdini derman gözlemel da. Kim yurttaşyna çykjak, kim sowdagyny öýlenjek, kim maçaý edinjek, uly edinjek. Şo taýy pikany edýärler şo taýlary. Barýarlar şo taýda oturan mollası maklardan dile getmegine üçin bir aklyk berýän, pul berýän, mal berýän, şonu garşytynda aýat diýip arapça sözler gaýtalardy. İktarabam düşünýän nokta bolsa näme barada gürlükler ol aýatyň içinde. Onu şeýdip halky ulanyp görler da ýani halkam bir teselli gözlýär-de öz nemesini. Öz derdine teselli gözlýär-de. Hökümetden ýa-ni şu wagt öz hökümeti sana bolsun hukuklar, rus hukuklarynyň hiç gelen neme ýok. Ödem halkam bilimsiz bolan soň bir arka işleýär-de, halk arka işleýär. Bu işler arka bolsun. Onam näme diýip sana Allah diýip tanıtýarlar, Taňry diýip tanıtýarlar. Salatan wagada ýatanmyşyn şo taýda hem okul ahyn bolup durmy döwründe işan bolup durmaýar. Bir bolup durmaý gözlerçe şonu dindar adamlar ýokarky derejelerde bolupdyr. Ana Allaha ýakyn bolupdyr. Şondan dilemeli, saýda sadaka bermeli. Allahdan dilek bersin zat. Şimdi halkyň ýan kaýtdyma teselli gözlýär. Yani öz kyn gününi bir ýerden demetmeli da şol jogabyny gözlär. Näçin özüň kyn gününde ýaşap gelýär. Kim öýlenip bilen okurunça çykyp bilen ok. Ýa sowdasy hiç bolan halkyň içinde ýa bir jaý almakçy ýa kaçmy ulug edilmekçi. Onuň şoňa jogap gözlär. Näýlärdi-de bilen bir ark edinjek bolýar da. Ona da Allah'ın Tanrı'nın şöyle ortak okyalar da yani din adamları Muhammed tarafından kontrol altında saklanyan onlarlar da bilen bahsi. Pul işleyen yer olsa şonların himmetinde. Ondan cevap gözleyerler, cevap gözlesen bir cevapkar olmalı da buna da. Kim olmalı yine Allah olmalı diye. Dilekler salatan vava dedi kendine yok. Salatan vavam sen dilekler Allah'dan bana olur. Derman olsun diye. Eyyem şu taýda bilimsiz halk öz etmeli işini öz yaratan Allah'ını üstüne da yani şol etmeyen işimi yani şol edip berýär yani şol garaşýar şondan yani gow bolmaly ina gow bolmaly mana gow bolmaly şonuň ýalyşy garaşly yani sawurda şükürde gelýär. Aslında bilimli adamlar bolsa bir düşünjesi bolan adam hemme zat halkyň özüne baglydygyny yani şo ýurdun içindäki hukuksuzluk, edenetçilik, ýa-da ulug näde bolmaly, ulug aljak bolan pul gerek,
Onun için iş gerek, iş näme üçin yok. Şol bir-birine hepleşip baran soralar var da. Onuň halk ýanky bir ýere jykalyp öwrense şo taň ziýaret etýän ýer, şo ziýaret etýän ýerine goýup gaýtýan öz jogap berçiligini, ene şol baba, şo ýatan maksat şöyle dogurlap aýdanda da maksat şo taýdan ýatan maksat şonuň jogap berçiligini adamyň etmeli, işini öz boýnuna alýar, edip berýär. Bir ýerden düşýär atmandan. Ya başga ýeriň üstünden iýerýär. Şonuň ýaly düşünjede gezýärler da halklar. Buna da bir näme bar? Döwlet çekil bolmadyk ýurtlarda, ene biziňki ýaly ýurtlarda, din sömürlen ýurtlarda muňa näme diýler? Halky sähneleşdirmek diýler da. Ondan ýanky hemeniň nämesi bar? Aktiw merepariýasiýa diýendir gaparaga. Ne bolam ýanky meçitleri ýa-da ýapyň ýüzünde bir Arap ýatandyr ýa-da bilemok bir wagt şeýtmedir, hirmedir, şoň daşdy gören owadanlar bagzat ekişdirip, tuğjaga çekip otaýyk, hem berini gözelleşdirip, halky şu taýyk önüne çekýärler da aktiw merepariýasiýa, ýanky sähnäni sahnada saklaýarlar da. Sähnäni sahnada saklasan upravlat etmek ansat bolýar. Görüp durýar da näme hereket edýär. Şeýle ýagdaýda saklap görürler da halky. Ulan görürler şeýle halky. Ýurtdaşyna Türkiýede işe gidecekdir, ýa Polşa işe gidecekdir, ýa Awstraliýa gidecekdir. Ýene de şol mollalaryň üstüne barýarlar. Pul işleýän mollalaryň üstüne. Olaram halkyň nemesini bilýär da, psikologiýasyny bilýär. Hipnozis görýärler halky. Ana ertesi gidýän, biri gidýän, bir aýyň dowamında gidýän şeýle tawr şukur nimede esasy meseleden uzak tutýarlar da halky. Biriň ýurtda da şeýle, Suat özüni meclisin başlygy diýip görkezdiren mazda bizde Gurbanoğlu Bawarak Gurban ýa-da onuň ogly Serdar Badur özüni prezident ýokmunda şoňa çykarlan da hukuklalar olaram sinetseňiz neçitler barýandyrlar. Bu ýylyň içinde bar. Bu ýylyň içine endi çykyp bilen olar da bar, öz ýalakalarynyň arasynda bar. Ellerini aldyrşdyryp Allahdan diläp ene agdy berlik, akuw datman, şo zatlary ene fasad edýärler da halka. Onam mediada ýaýratýarlar. Aslında ýurdun içinde döwlet guruluşy bolanda, döwlet guruluşy dinlen hiç işi bolmaly däl. Onuň ýaly meçhiden salyp gelmeli däl, halka edip ortağa çykyp dinem sömürüp durmaly däl. Halk isleýärmi şo dini anlanmak? Bäm bolsun, teňriçilik bolsun, ýa beýleki dinler bolsun. Özü mollasyna öz satmaly, meçhidine öz galdyrmaly, gara şonuň ýaly. Döwlet hiç il garşmaly däl şoňa. Ýa ol bir adamyň şahsy meselesi. Istede anan bilen, islemede inanman bilen. Bizde bolsa näme diýerler, dini sömürýärler da şoňa näme diýerler, buyruk durýarlar, ýani sähneleşdirilen halky sahna sokýarlar da. Göz ýetimde şu eliň üstünde saklarýarlar. Soňky döwür syýletseňler mediada da özlerini işan pir diýip öňe çykýandyrlar. Ýanky men meheme işleýär diýdim, şol pul işläp duran nemeler. Mollasmaklar. Näşe Aýmarat Aýmarada hun diýerlermi? Öyle Türkmenistanly bolmaly. Gaýrylanyň üstünden düşüp berendir, tawr eden zok diýendir, şükür eden zok diýendir, namazyny okudyp. Ödem mene şol ýanky Aýmarat diýen öz ýazgylaryny birinde aýdyp geçse, diýär milli howpsuzlygyň adamlary haýyş edýärler diýär. Öz hepini öz açypdyr ýargyda. Şeýle subutnamada öz subutnamalaryndan özleri ýüze çykaryp durlar da, meheme bilen işleşýändir.
Aslında mehmenin din böyle söylenen iş olmalı da halkın hopsuzluğu bilen iş olmalı. Mehme diýenler görünmelem däl, barlygyny için bilmelem däl onu. Bular bolsa her ýerde bar. Bir daşdöwren owadanlajak masallar barýarlar. Ýa-da mekteplere, ýokary okuw jaýlara bararlar. Diller häkimlikden geldik diýip. Özüniň merhametine amaýt bilenoklar da diller häkimlikden geldik. Ana juma günleri mesçide baryn, okan, dilegedin asuda atman bolsun. Namazyňyzy okan, prezidentimiz sizden mescid açyp berdi da. Ýa-ni tähnelleşdirilen halky sakna topýarlar da. Beýle bolsaň halkam mundan gitdik mardan Şeyh Mansura. Mundan gitdik mardan gaýtarmyşa ta şeýdip tuğzat gurnat ýöriseler halky ýa-da ine Kızıl suw diýip bar. Şu taýda da bir böl ýaşuly bolupdyr, pir bolupdyr, Allaha ýakyn bolupdyr diýip rowaýat düzýärler we erkek düzýärler da halky şu taýda gözläp ýörler da. Halky güýmýärler, esas meselede uzak tutýarlar. Şeýdip aslında ondan halk şöyle bir näme oturýar da beýlisinde. Kim çagasy bilen gidip, kim maşgallasy bilen gidip, ýetginjekler bilen gidip, ogly gyzlar gidip. Böyle bir şu taýda gitdiler. Çağlaryndan çoň öwredýärler. Nesil şöyle özüni süýräp gidip barýar da şol. Kysır dönüp diýär apara şoň üçin. Ana şöyle ýagdaý dowam etdi. Onsoň ýene-de üstüne goşşawym bilen ýa-ni mehmeniň eline gelipdi da. Bir halka öwredip göre olam çağlaryndan atlan şu taýda erkek kim akdyny erkekler. Onsoň ýa-ni näde diýip edin halkynyň lider düşünjesi bardyr. Güýçli. Ol sportmen, ol memok dindar, ol esker, ol bir alim, ol bir bilemok biziňkide şu wagt prezidentlik görkezýärler, prezident, lider. Bir adam, güýçli adam gelýär, şol halka seredýär. Seniň her bir meseleňi çözüp berýär. Şoňa mesele çyksa, bir halkyň içinde mesele çyksa, şonu prezidentiň adyna ýazyn diýip bir düşünje berýändirler halka. Aslında prezident hiç il mesele etmez däl, ol ýurdun syýasy guruluşyny bilen öz ýolunda dowam etmeli, öz işini dowam etmeli. Her bir meselenin öz jogap beren adamlar bar. Yerli hökümet diýersin, häkimlik diýersin. Şäher içinde şäher häkimeti diýersin. Şol sosial üçinçiligiне, sosial meselelerine teretmeli şol halkyny. Men şu taýda etjek diýip edipe üstten gelen bolsa, onuň ýanky prezidentlik ön tanadyan adama şoň adyna arda ýazyň diýendirler ha. Şol Başar Ýahymyň lider diýip görkezýärler. Adam bir tarapdan Allah dine uyum ana şol edip berýär diýip görkezýärler. Şondan dilen ýanky Allahdan dilen meselesi çözülmese mollasymaklar näme diýär? Sen süýsüreň bilen dileýän dälsin. Ona gapdandan bäşlapyna okamaly. Ana oradan tutmaly. Fakir fukara bir sadaka vermeli diýär. Bilen sadaka bersen nahile. Gidýär şol ana talatan wagda mal soýarlar. Şu taýda iyi şikaýetler özleri. O taýda baran bir bilen mollasymak we ýal ýaglar we iş ýapmazlar we özleri iyi şikaýetler. Sadakanyň şöyle bir düşünjesi bar da, yani geleceğin üçin garanti, yani sigorta diýen bir zat bar. Ene sen geleceğin mektebiň içinde çağaçyklar, yani sadyklar, ýaşlar, çağaçyklar. Kim bilen näme süýren almam ýa bilmedim süýdönümler ýalar bolar ýa göksöp ýa günleri gawunlar diýýärmi. Ana berjekmi sadakany ýurdun geleceği şo çağalar, şolara ýakyrıp ber. Şolara et gorup ber. Vitamin isinler, protein edinsinler, omega ýaglar gerek, beýni işler ýaly çağaçyklaryň.
Yok bular durmolluk mu? Akip bererler şo taýda öz-özleri ilk gaýdarlary sadaklamış. Şonu ýönlendirýärler da halk şo taýda ýani şäknelişdirilen halky takma sokýarlar şo taýda etmeli. Bilimsiz halkam bir etse şo taýda bar akip gudratlyşy näme şimdi. Hemen gudraty. Ana sen gudratça çağırsyklaryň garaş gudraty. Geleceğine ýurdum geleceği. Hawa leme söz vardır aýl. Dowam edin. O neme diýerler ýanky Allah söýen guluny neme sinaglardan geçirýändir diýenen bir neme vardır. Onan çardyr. Şol kyn güne düşen hawa ýanky garyplykda oturan ay Allah men silaýandyr. Ay söýgüligini sinagdan geçirýändir zat diýen ymykly kellelerini oturdum da. Şondan nemeni ol oturan nemesini şo düşen gününi şol ýaşap oturan kynçylyklaryny Allah'ın boynuna yüklep Allah'dan öğrüyorlar. Yani aydışana diyana. Şunu şu derece getirilen ki halk yok düşünüp bilen okşunu. Kıyınçılıklar näme sebepten döratdır. Kim dörödü atıyor. Şunu düşünüp bilen ok. Öyle bir neme diyere. Bir milleti yok etme için hükman bir atom bombası ya da yarara gerek yok diyere. Sadece ol bilim sistemine deme yetkiz, karahorluğu yetkiz, yetkidir diye. Sonýana sine ol muallimlerimiz hem nesili terbiýelemeli muallimlerimiz hem kulagy torup gelenden soň ene neme bilemem ýokdur, zadam ýokdur. Mankurs edilen bir neme var, ýurdun içinde millet var we bilgisiz olan nakdy bir insan neme bolýar? Hemen gorkak bolýar. Hemen näme diýen o düşünýänek nemeleri dünýanak meselelere katınan neme siz inanan şu dine inananlar şu bilimsizlerden şikayada. Mesela şu dinin näme dediğini bilse şol hiç neme der mi ýanyşar mı şu dine ýanyşmaz. Mesela mine Ýewropa döwletlerinde nämeler ýokmy? Meçitler ýokmy olaryň, serkitleri ýokmy olaryň? Ýekde seýrek barýan olaýmasa, barýan ýoga. Bilýärler da diniň näme dediğini. Bizim yurt olsa görýte bilgisiz bırakılan bir millet var. Diýişim ýa-ni gaty köp şol soňky döwürde onda da şol TikTok'da her tili bilinmeýän ýerler, şu ziyaret edilýän ýerler çykyp we öňküden neme bilýärdim şol 360 var. Neme gaýtarmyş ata bardy. Oson Darganata var. Şo ýerleri mene bilýän dogry ziyaret edilýän ýerler. Soňky döwürde bakýan welin hiç bul eşitmedik, duymadyk ýerini çykyp ýatyr ýöne, ýurdun içi ýöne, ziyarethane bolup gidär da ýöne. Nemeden şeýle bir zat bar da, şul adamlaryň hani nemedeni saglygy ýok bolanam ziyarata gidip ýör, saglyk umap neme durmuşa diýişini bilen durmuşa çykyp bilmeýänem, öýlenip bilmeýänem ziyaretdadyr umup çagat bolmaýanam ziyaretdadyr bunyň satyjysam biznesmenem ziyaretdadyr. Ya kimi görseň ýöne nemeden ol ziyaretden berendir hemme zady. Aslında şol neme döwletiň ýoklugynyň tasdygy da bu. Döwlet ýok. Şonuň üçin hem şeýle zatda bolýar. Döwlet ýani ýerinde duran bolsa ýa-da ýerli guruluşlar diýen zat geçenlerde aýdyp geçdi we ýerli guruluşlar diýip. Ýerli guruluşlar bolanda şu ýerlere hiç kimem gitmeýär. Sebäbi bar problemalaryny şol guruluşlar çözüp berýär. Ýerli guruluş diýmegem öz milletiň öz örgütlenmesi.
öz meselesini özü çözüp öz nemesini işini özü etmesi yana neme kuruluştur. Şu neme var da darganata var da aydısın ele avam üstü nemesi var da şu evde de onamçılığı var öyle şeyler oňurluk koyulan da yankı nemenin içine olsanız konançılık içine olsanız aşağıları beton ağaçlar ekilen yani her yerlere bakım nemeleri vardır. Sadak edilen yerleri vardır. Evet, yani tuvaletleri nemedir. Her yeri neme arasa bakılan o nemeden emma şu aşağı kadar anlatanın içine inen velin ol yolları görsen zor yani o yollar. O sahil yarışı da o çağlarda o su gitsin o var. Öyle batan yerinden çıkabilen oklara. Yani ne için şu neticede elip veren pullarından şöyle yol yasamayalım. Ne için Ova. mektepleri nemetmeyeler çıkarıp şu çağacıkların mekteplerini ona vermeyeler. Ne için bunu etmeyeler. Şunu düşünüp bilmeyecek derecede millet cahil bırakılan bir millet zaten. Şimdi sözüňi soňladyňyzmy? Aydırarım. Hı. Ben sada rada etkeşek. Men 8-nji, 9-njy klasda Mardak Spes şkoly internaty okapdymda. Harwy diketçada. Sonda Türkiýe egzamine gidilmeli boldy bolan üýe geldim. Üýden uğradım bolan gardaşlarymyz aýtjy maňa. Şifawa diýip öwle da ýanymda. Onunçylyk. Şifawadan diledi ýa-ni ýola çykdym ak ýolda diýär. Şifawadan dile bolsaňa kömek etsin diýip egzaminden geçdi. O wagt menem ýylgary gördüm. Mene şu wagt pikir gelýärdi maňa 9-njy klas bolan kelle pikir gelýär. Mene den toprağın içinde sürekli 100 yıl bundan öňdäki tünkler çykýan bir wagt adam bolup soňam ýaty gömülen. Şimdi cehet da sürekli cehet maňa ýatan ýerde näde kömek edip bilýärmi egzaminde. Şöyle pikir edýärler. Soň egzaminde de paraşyk boldy. Mana Türkiýe gidildi daha sonra birinji. Paraşyk boldy. Para vermediklerim gidebilmedi. Her kim enatady baryp bir ýanda geçibilmedikleri, pul bilen geçirdiler. Benim ýygyma dolmak geldim. Maňa gardaşlarym diýär, "Sen şifawadan gowy dilen dälsin" diýär. Ýüregimden diýär. O, o diýdim ben herim çıkarmadym diýär. Men şu wagt aýtsam düşünjämi aýtsam, meni maňa düşünjämi nemet biljek, kawrap biljek ýani ýuwdup biljek adam ýok da şu töwerek ullaryň içinde de. Soň başga oglanlaryň bir maňa namaz okatjak diýip maňdan oglanlaryň rekil balardan oka namazyň diýär. Näme üçin diýsem Allahdan gork diýär. Näme üçin men Allahdan gorkmaly diýdim. Näme etdim ben oňa diýdim. Günüm dordan görtdim diýdim. Aýsy şu namaz okamasaň, ynanmasaň Allah näme bereket bermänämi diýär. Menem şu wagtlarym az düşünýärdim da ýani bizlere çıkyp gören ýezipeli adamlar ýurda seretmän üçin sizler şonuň ýaly fukaraçylykda gezip telewizorda gepler, şu gadymy näme üçin bizde gösen yok. Etken paxtamyz özüne ziýan bolupdy, kapyda baly satyp paxtany negdirýär. Buğday ötebe-ötebesine ziýan çykdyjy bolupdy. Halka ziýan bolupdy da ben aýtdym, şol adamlar diýdim, düzelsin diýdim men 5 wagtyny däl diýdim, 25 wagtynyda ýuwunjak diýdim bunda. Aý olar işiň bolmasyn, olar o dünýäde jogap bererdi. Olaň o dünýäde jogap beren gerek. Men şu dünýäde jogap berdiler. Men şolaň jogap bereni görüm, göreýin diýdim. Aý sen
näme diýilsiz diýog, daýsy diýog. Ben dedim diýiliňe sen ananasy gelse ananas dedim. Anan madem ananas dedim. Neme ne diýdim, lapşuna uşuny wes dedim daňa ýa. Bostan dilinde, Ruslan dilinde. Ol bu weledi geçenler garşy durawalar. Başlan bilen kagaz alyp gitsen ünde hat ýazyp goza Allahyň ady wa bolan da kagaz alyp gitmek, kesek alyp gitdik. Hay, indi boldy diýdim, saçmalap başlady ul adam. Degdi uşaglar bunda. Şonuň ýaly halky O sähneleşdirýärler. Owa. Nemede vardır ya ol. Namaz okuyan gyzlardy. Şol neme bizde Türkmençilikde neme vardır? Ogly ýetişen soň onuň munyň gyzyna bir edeleri garap başlaýar. Ay onuň gyza namaz okuyan eken, vay bu gyza namaz okuyan eken diýip şol bir namaza ýa-da bilmeýän kellesine bir baglanyş şeýler önüne goýarlar da ol şol okuyan namazyny ummadyny berip goýarlar ýa-da kellesine dakan şol demesine ýalygyna berilen önüm. Ol adamyň aslynda ol şahsiýetiň özüniň hiç gymmaty ýok. Ýöneje ol şol Owa. namazy okuýan vardyr ýa-da kellesine şol daksa şol nemesini bardyr. Bolmasa ýöne şolara aýyp taşlasaň ol adamyň hiç de ýeri ýok. Şeýle ýagdaýa getirildi. Aslan ýa. Bir garasaň aslan şol Türkmenleriň aslan ýanky nemesi ýok, gaty ananam maranoklar olşuňa. Ýöne bilmeýän ýanky şol getirilen ýagdaýy bilen şol durumy ýagdaýy bir güýje bilmeýän bir çäresizlikden bir güýje bir tabin bolmagy eltilýän bolmaly da. Bolmasa aslan Türkmenler neme ýanky inanyp oturan däl ol gitse mesçide gitse de çykyp ýerinden ara şady horomly etýän Türkmen bar. Doňudyň otryp beren Türkmen bar. Şu dilen oklar da tam bir islama neme edip inanmaýanlardan özüne neme bilen oklar. Neme diýýär? Şol hakyky inanmaýanlar bilen oklar da öz hakyky dälliginen bilen oklar, şu hakyky islam dälligine ýa hakyky musulman dälliginen bilen oklar özleri. Hindistan'da burada tiyatro geçen hani kaytarmışata diýdi gaşol 10 ýaşynda sırda bolup geçen adam mısında indi şöyle ýargasy var şol 10 ýaşynda sırda. Hani bu diýikler var bolan ady belli propagandist diýiklerleri. Ady atmak şunu. Arada halkyň sesini Telegramda da goýup gördüler mani. Neme şoň ady? Anna verdik. Neme daý? Neme ýadyma düşen okşar. Hemme tanaýarlar. O ady belli diýikler. Indi şol indi reklam edýär şol ziyaret ýerini. Saýp adamlar ziyaret edin diýär. Belavetlerden goraya Türkmeni rahatsız. Ulu rolü ve bir saattan gorası. Düşürüp duranam. Benim aýdýan şöyle sonra üze çıkýarda. 10 ýaşynda zatyrda. Gaýtarmış açar. Görän bolsa, bolup geçen bolsa, Türkmenen belavetlerden gorayan bolsa 19 zatyrda oslar geldi. 63'ten başlap, 1863'te. 81'de ýene de birden Gökçepe'de gırdılar halkı, Gazawat'ta 76'da gırdılar, ýene Hywada gırdılar, Buhara'da, Samarkand'da gırdılar. Ýene de ýokarda Balkanda Ýomutlardan, Asawaýlardan, Ýöçilerden türkmenler gırdılar awurdy. Hani gaýtarmış atanyň gaýraty awurdy, gorumaly eken da beladan, orta beladan. Gaýtarmış atanyň özüne peýdasy ýogan ýerde çüýräp durdy. Bir wagt bilendir 2 san 3 san arabyň nemesinde. Kur'an diýip görkezýän kagylyndan ayat diýip atlandyrylýan süre diýýärmiş olur.
Bilendir o wagtlar. O wagtlar derede geçen bolmam mümkin ýöne. Beýdip halky tekneleşdirip görmelden-de ýa-ni aýmyrat diýen wa TikTok'larda da çykdy. Ya ol nimeden hökümetiň hökümete meňzeş zadyň mollalar wa ýürüýse ortağa çykyp din propaganda edýärler. Ýa-ni ya Salatanow da bar, Maksat molla diýdi, ýa-ni ol Owan molla diýenler wa garatken olar 360 da bar. Halkyň gündüzde halkyň pulunu toplap aşamam hiç sapada gelip görenler. Baram KGB ýa-ni mähkemeniň işgäri şolar bilen bir näme diýişýärler. Ene meň bir garandaşym bar. Şol azyk dine ýykkanrak da şolardan. Ondan muny o Sowet diýilen o ýer bardyr her wagda şu taýt çagyrýarlar häkimlikden adam gelipdirdi. Görecek diýerler, diýýär diýerler. Barýa bol ýaşy oglan oty diýär. Owa salam salam owa niýden men häkimlikden geldim. Owa aýdyr näme? Ýaşy sen halkyň içinde gezip gördüň bolen, halkyň içindäki ýaly meseleler zat çykdy. Halka näme barada pikirlenýär, düşünjesi, ýa näme barada gürrüň edýär. Ana şu men nomer kaldy. Tawat bajaň edewer. Deregine de hymmatyň deregine de bir saňa kömek eder ýa-ki uda etjekmi ýa-ni. Böyle işin düşük, hökümete işin düşer şonda bitirip berer zat. Benim garandaşym näme diýipdir? Ýok han ol men onuň ýaly iş edýän adamlardan däl. Adamyň başga ýerden görmedi hiç gaýdypdyr. Kim ol häkimlikden däl, ene mähkemeniň işgäri 3 ýyl Türkmenistanda okýarlar, 1 ýylyň biri Orsetde okap gelýänlerden. Öz halkyna dönüp edip görenlerden. Şöyle ýagdaý mähkemeniň bary işi halkyny ezmek, tekneleşdirmek, onuň ziyaret ýerlere urukturmak, ziyaret edilmeli Allah'dan dilerim, hene govolya, mana govolya diýip. Ýurdumyz Eme, döwlet 30 ýyldyk boldy. Ýaş döwlet, emmerde de kynçylyk bar da. Eşeniň aldy aýdy oturdan bolan iyi binemeden siz dowam edin. Yok näme diýerler o nämänem. Ýa-ni ol iki sanak prezident haýsy bir zata ýetsin, haýsy ýediňize ýetsin, giýje gündüzi işläp oturlar diýerler. Ondan ýa-ni ol TikTok'daken näme gawat gelýärse, ol Allah'ın seçen kulu bolýandyr paşa. Allah taraplaýyn iyi berendir paşa diýip bara. Ay gülüp geçmeli bolýandy. Şu derejäge getirilen bir milletden. Näme men diýende bir ýyldan bäri şol diniň propagandasyny gatça nämeler pompalap otyrlar. Indi häzem soňky bir ýylyň içinde gat pompalap otyrlar ýurdun içinde şu nämäni. Nämesi din meselesini gatken şu ziyaret yerlerde atlar demekle. Şu näçe pompaladıkça da ýurdun içinde ahlaksızlyk şonça da ýükselýär da. Owa. Yani bir tarafından hem şu näme diýen daýyldy. Şimdi bir tarafından hem gowuşaly dinin aslında şu Türkiýede bilýän we ýagdaýlaryny ýaşlar ýandan demeden dinden ýüze vurup bolýar. Demek yine şu daimon tema ýanyk nähili ýaşlar çykyp orta dinin nähili orta koyup saat edip gorkup oturlarken ýaşlardan böyle İslam'dan rahattan nemedip yüze vurup o deizme geçip edip bu aslında var ya bu yaşatmalar şu yurdun içinde şu dinin nemedilini gorkup yaşatmaları has oldu. Halar inadından nehidinin cahil olsa da şu dinin nehildiğini görýärler da bir yerden soň insan buna anlany başlaýar. Ýaşap şunun nämedigini görenler bir yerden soňra ýam ol ynanjynam ýok etdi özünde ynanjy. Ýam göz bara
isleýän edýän daşardan ine ýurdun içinden interneti ýapyp daşladylar, dilge almasylar daşdan diýip. Her nähili bolsa-da ýanky VPN üstünden girselerim internete girýärler. Birde bolmasa birde öňünden dilgiler çykýar. Ondan soň ýanky görýär, her görende de kellesine tık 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 işleýär eli. Ondan soň görýär da bu ýyna ýelde bir ýurdun içine. Bir ýyldan bäri ýöre Allah Allah diýip demede ýykylyp ýatyrlar. Haja ýurduna 60% hacı boldy. Hacılaryň ýurdu boldy öýle. Ondan soň ýanky ziyarethanelere gidip ýatyr näme üçin bu kadar kömek edene? Ya aslına gaýtar tam tersine ýöne garyplyk başyna alyp giden, keselçilik başyna alyp giden, ahlaksyzlyk diýdiňe son derece tema galmadymy diýen. Iň sonunda millet muny görmeli bolar. Elde gowuldy. Şeýdip diýiniň ýüzüni görkezmeler. O başda wagtynda ma bir nime bolupdyr. Sağ gurrun edip otursan kasy kän, uly, giň bir tema. Atı gyzykly da bir tema. Ýani ýadasmaly dinleýijileri. Hawa. Sağlaşsam boljak. Olýanda dinleýäniniz üçin sağ olun. Ýaşy sağ olun. Ýurtdaşlar, ýene-de görüşýär.